Bir adam çölde gidip baryan eken atlı. Seyredipdir bir adam susuz, naçar bolup yatýan eken-de. Soň oň ýanynda atyny saklap, "Gardaşym bir kömek gerekmi saňa?" diýse, "Ýan gaýypdy suw ber" diýende, atyndan düşipjik suwuny uzatsa, suwuny içendenim ol adam itekläp goýberip atyna minip gaçyp giden ýanky adam gaçyp barýan eken-de. Osoň bärden türkmen gardaşymyz turupdyr, atyny aldyryp goýan gardaşymyz. "Ey ýekeje muntur, bir zat aýtjak, gidiber, at gerek gelýär, ýekeje muntur" diýende. Osoň olam böyle izine seyredipdir, "Näme aýtjak" diýen. "Meni şeý dip atymy ogurlap gidenine başga hiç ýerde aýdaýma" diýen. "Näme üçin aýtmaýyn" diýse, "Çünki mundan soň suw soran adamlar suw bermän goýar diýip gorkýan. Meni suw ber diýip aldap atymy ogurlanyň hiç ýerde aýdaýma, atym saňa halal bolsun" diýip.